Hormatly yurttaşlar, yine de bir böyle yolun suratını alayan Norvegiýada aýdyşym ýaly bilen o her owalarnyň arasyndaky asfalt yol şular ýaly. Her owan arasynda da her bir golly, her bir ýa-da ýanky derede gurulýan hany köprüler var, öňümizde bar bene. Hemme zady öpçün bärde bizde bolsa hany batga batyp ýaty bütün Türkmenistan. Bärde bolsa hiç bir iyisi owa diýil, kowan arasynda hersinde bolsa bir 20-30 tane öýlü var. Bular üçin gurulýan köprüler her aýlawda, her derede. Seredin öldü. Asfalt, köprü, görbak näçe milyon durýar ýöne halk üçin, adamlar üçin, döwlet adam üçindir diýilen, ýurtda şular ýaly ýaşaýyş bar. Köprüleri. Bizde bolsa şu Çarjow köprüsini 20 ýyllap kurdular, Ukraynalara kurdurdular, olaryň bilmedim näil terde gurup getdi. Şu deňiziň garasy bilen aýlaw bolup ýollar gidip barýar. Seredin ýoluň asfaltyň bir çyzyk atan ýeri barmy? Maşyn gidip barýar da. Bir ýerinde şuň bir döwük ýenjik çukur görýäňizmi? Ýok. Ýa-da adam gelip kaptalyna durup deňjaly ýani tak geljek bolsa deňizden balyk tutýarlar. Hana seredin ýoluň ugrundan 2 saňjy. Şu ýoksa köprüň başy ýerden gurup bilýärler. Ýöne şu taýda ýaşap oturarlar, kaptalyna ýol geçdi, şularyň maşynalar dursun diýip. Şu taýda bolsa 3 ýa 4 hojalyk bar. Başga zat ýok. Ýenem ýol aňyrlygyna gitdi. Şu hojalyklar stadan gelip çyk balyk tutýarlar. Şu taýda görnüp duranlar. Balyk gaýyklary dur hemmesi. Hana dağlar men golara git görkezey nahil tabigatynyň bardygyny görýän dağlyň tepesiniň gary. Tabigat Norwegiýa görjek diýsen. Ýoly şu dağın daşyny ýaryp kesip bölüp insanlar üçin ýasalan ýollar. Bu taýda da bir hojalyk, 2 hojalyk. Adamlar şey dip ýaşap ýörler. Geçip barýar görkezýän meslekladyny. Bir hojalyk. Bolýan şu taýda duran soň ýene gerek bolsa beýleki ýerlerden surata düşürýär. Men diýjek bolýan zatym näme üçin Norwegiýada halk üçin, ilat üçin, millet üçin, her bir ýaşaýyşy üçin şular ýaly ýollar bar. Emma biziň hawa 52 trilyonluk döwletimizde ya ağzın olur gürleşi ýaly Gurban Guly 4-nji orunda duran gaz boýunça Türkmenistanly batga durşuny. Şular ýaly ýagdy. Sağ bolun, ýene bir ýerlerde dowam etdirin. Hormatly ýurtdaşlar, şu taýda nädir ýene bir zat görkezmekçi Norwegiýa, şu seredin dağlar, dağın ortasından göğsünü yarıp tünel ýasap geçelge dipdirlerdi. Ozal bardy, şu dağın üstü bilen gidýän ýol. Şu taýda 5 ýyldan 10 ýyldan bir maşyn uçupdan uçýar, bir adam helak bolýar diýip, şu 3 kilometr, 300 metrlik şu taýdan gurulan tünel bar. Seredin döwlet adam üçin diýilen, döwletde adamlar üçin şolaň saglygy ýa howpsuzlygy üçin gurulýan zatlary gözde şaýat bolup tamaşa edin. Şu tüneliň uzunlygy 3 kilometr, 300 metr. Şunu men kredýän 2 ýyllamy şular ýaly gazyp ýasap ýanky herekete girirlerdi. Ozal şu dağın üstünden geçýärdi şu ýol. Şoň gurulanyna men aýdyn size 5-6 ýyl boldy şu tüneliň gurulanyna. Norwegiýada dürli tüneller var. 20 metrlik tünelim var, 100 metrligem var, 1 kilometrligem var, 2 kilometrligem, 3 kilometr, 300 metr, 5,5 kilometrlik tünelim sürüp gördüm şu taýda Norwegiýada. Deňiziň aşagyndan geçýän tünel var. Şu suwun aşagyndan adamlar kötürmesin diýip. Garadyny hakyky döwlet adam üçin döredilen döwlet. Ya gurulan döwlet. Ondan
Floreal tünelin şu sapar eden siyahatımda 50 olayın 45-50 aralığındaki tüneli geçtimde 3-4 günün devamında. Yine seyredin yolları nahil. Hey bir zat deyip bormuş yollar. Ne hapa var, ne hupa var. Ne bir eme var, adamı bir alada koyacak. Yoksa ana gördünüz ya dağın karını zaten. Hazır ağır geçecekti. Geçtik onun görürsünüz diye nedir. Yine gidip oturuyorsa 3 kilometre, 300 metrelik dağın eteğini, depemizi gör bak 3-4 kilometrelik dağ yatıyor şu tüneli. Yine teknikası var millet, bilimi var millet, tecrübesi var millet, pulu var millet, devlet yine şular yalet, öz halk için şulatları kuruyor. Ondan ben şu kaharımı eleyanda şu gördüm de onun şu o yigitlerini koyuptur haber kanallarına. Mar vilayetinin aydaylı bir Levap vilayetinin etraflarının, ovalarının, yollarının labigini. Ay sonra altını daha soğudum sonra ne aydalar akalım o vilayetin aydı yanına. Balkanım yorulup yatır ahli yolları. O nereye gidiyor bu pullar? Yine şu devlet Norveç'e o zaman bir naçelik nıhtap aydıp verdim. Şu devlet dine nebit bilen bayan devlet. Dine nebit fikredin. Bizde nebittenin başka ne? Gaz var, onun masa diyene olursa yerisi baylıklığımız var. Nereye gidiyor bunlar? Hanımının hasabatı yoktur, görmersiniz. Emma dine yine şu nebit bilen, oğlum 50. yıllardan son nebiti taptılar. Yine şu Norveç'e devleti yine çıktı kana so yemeden tünneller. Katı taygansak son için ben yuvasık bilen duruyan da ol anırsa uçup 100 metre çungluk mu? Allah'ım bilsin neyse gittiğin ondan o o taydan seni gözlep tapay mesela özüm çıksa kalıdan yok o değil kalsın. Yine ben size sonayda inliydim. Yine seyredin yine yollarının edip kuruluşun hemmesi zat var. Hemmesi zat imtihan için. Yine beyikten beyik dağlar. Yine yolları. Yine kardır, sıyırdır, yönü sonuna da sulan yolu. Hemmesi zat adam için kurulan ya yasalan. Norveç'de ben fikir ediyen bir neçe yıl tünel var. Şu yankı geçsin mi yani. Ben son kış 20 yılın devamında bir başladım da şu devirde ben bir 100'den uğrak, 120'den uğrak tünelini gördüm. Onun başka neçesi var? Katiken. Yine yol meselesinde yine şeyle. Bizde olsa kurdurdular, kurduyaz, o Aşgabat'tan ama çarşı geçerli. Yine yankı bir her tarafına 3 palasalı yol kuruluyordu. Hani? Pulunu Alexander Dadaev yema bir Kurban Gül'ün doğması yankı bir Kuşkelle Serdar bilen paylaştırır olsa da yemekler. Bilse de premier. Hani ne? Yok sudatlar. Bu devletlerde bolsa var. Biz yine aidiyatsa biz ne için aslında şu Türkmenistan'ın grajdarları bolup veya yurttaşları bolup näme üçün dünyada o ağzını doldurup gurlap oturup parlap Türkiye'ye gelip halkın ejir çekip oturan yurduna gelip ağzını doldurup parlaya biz gaz boyunca 4. yerde dedi. Sen insan hukukları boyunca insan kıyırıyla oturuyorsunuz. Näme üçün adamlar sıfatları yol veriyor, näme üçün dımıp oturuyorsunuz. Yine ben size ayttım, görközüm, yine şu yerlerim, yine aylan size görközüm otayım. Yine şu Norveç'e al soğuk, buğuluk, dağlık yurt seyredin. Sonra da hemmeciklarda öpsün. Ne için böyle? Şunun alayan aylığı, mesela $3,000'dan yukarı. $3,000'dan aşağı aylık alayan adam yok Norveç'te. 4.000, 5.000, 6.000, 7.000 o nevit uyuşkalarını işleyelim. O 15.000'dan denizde yankı bir balık tutuyorlar. O 10.000, $15.000 alıyorlar aynı. Yani adam için bizdeki şu çekilen Kara Zahmet şulonkudan yengil değil. Yani bizdeki aylık seyredip görün. Yurdun içinde $50, yurdun dışında $500 için giyeceğin günü de işlemeli. O ne için böyle oluyor? Ne için Türkmen halkı kösenip ötmeli bir 5 günlük dünyada.
Näme üçin şu depamizde şanykda oturan haramdada tohum metrgap etjegini edip ýaşa, emma biz bolsa türkmenler ejir çekip ýaşap ölüp gitmeli. Durşuna buğzine dağdan sallanıp duran veredin. Şu devletlerde şular ýaly ýollar, şular ýaly düzgün tertip bar. Şuman men ýolda durup jaň etsem 10 minutdan eýap şutak vertolyodum gelýär, ýani tiz kömegim gelýär, ýol gullugum gelip alyp gidýärler maşynam menem hemme zady. Men aýdyp berdim, öwran size. Şu devletde diňe nebitden almayan pul ya gelecek nesillere bolsun diýip goýulyp aýrylyp goýulan pul, hazinadaky pul 1 trilyon 300 milyardan geçiyor. Şeňizmi? O bir ummatsız zat. Bunun halkı Türkmenistan'ınkidan kendi 4 milyon yarım halkı var. Bizde ondan olmaz. Bizim 3 milyonu da yeterli. Yani näme üçün şu devlette adamlar adam şekilli ýaşaýar. Bizde orada kösenik geçiyor. Ulgurnak derecesinde. Şu sonra özüňize berin. Orada näme üçün biz şu soňky 32 ýyl şu zatları çydap gezip berdi. Muň sonra jogapken, onu mene ýuwaş tapar. Ýöne siz her biriňiz özüňiz gözläň, näme üçün biz şu durmuşda ýaşaýar? Näme üçün biz çağalymyzy, öýümüzi, maşgalamyzy taşlap ýurdun daşyny gün gözaran görmeli. Ona pary berip çykmaly. Hemmeňizden pasportsyz. Men siz ýaly bir türkmen Ýewropada ýaşap ber. Şu Ýewropaň 28 döwletine asla hiç bir pasportsuz girmeli. Norvegiýa Ýewrosoýuza girene, şonu da sen familýaň sorayan adam ýok, ya sen terhetde saklap sorak edýän adam ýok. Eger barlaýsa da şu barlyk işleri var, onu teredi, ha sen şu beýsen, gражданин bar geçme. Sen urs odalmaly, wiza düzeltmeli. Ayho, yurtdaşlar bular ýaly kesel ýok Ýewropada. Pasport çalışacak bolsam bar polisiýa aýdýan, ýarym ýyldan pasportum möhledik oturýar, maňa gerek diýse. Maňa şonuň 10 günüň içinde öýüme geler ýaly diýerler. Ýok bolmasa da bar polisiýa kol çekip alyp gaýtmaly şonu. Bar töleýäniň $50. 5 ýyllap ondan şu pasportu ullany berme. Biz ne güne düşdük yurtdaşlar? Siz aýdýanyz da näme üçin şu bagryň ýakyp gürleýän şular ýaly. Men şu zatlary görüm sen janym ýany. Näme üçin bu milletler adam şekilli ýaşaýar? Biziň halkymyz golgornak derejesinde ýaşamaly 20-nji asyrda. Sonra ustaydy yurtdaşlar. Şonu aýdyn diýdim size. Bolýa onu ýolly gurrunam geldik mene soň ýene de belki aýtjak zatdan bardyr şo bilen şu syýahatym jemler. Sag oturuň hemmeňiň öňünde sag. Salam, hormatly yurtdoşlar. Bu diýinjalşa geldim. Bärik şol Norwegiýa. Ona aýdýar, näçe gezek Norwegiýanyň durmuşy barada, halky barada, ýaşaýşy barada. Kemine bilen gurrun etdik. Soňky gezek aýtdym onda da şol 1 trilyon 300 milyar dolar şolar gelecekki nesillerine nebedin girdesinden aýryp goýupdyrlar. Men size ýuwaşlyk bilen görkezýän şu taýlarda näme bar, näme ýok. Ondan seredin Norwegiýada halk nähili ýaşaýar, pensionerliň durmuşy nähili. Men Şweýçiýanyň pensionerine Norwegiýa geldim diýinjelma. Iň bir gözel ýerleriniň biri men häzir ekrany öwreýin beýle. Seredin. Şu ýere Norwegiýanyň bir turistdan gelýän ýeri Saltströmen diýerler. Saltströmen diýmek duýly akym diýmek. Hal köprüň görýärmi? Şular ýaly her bir ýemede geçelgede şu ýaly köprü bar Norwegiýada. Her bir müňlerçe köprü bar. Gurup bilipdirler adamlar üçin. Seredin. Şol köprüň üstüne men golera galjak bol görek. Adamlar görersin, şolar gelip turistler şu ýokardan seredýärler şu akyma. Bu akym näme akymy? Onuň düşünüp aýdyp berin. Şu sumal Atlantika okeanynyň şu akym bärik gelýär. Şu dağlaryň, dereleň arasy bilen şeýle gelip aýlanyp dursun. Gaty batly, aýlanyp ýaýrak gidýär. Aňyrlaryny görýärmi? Dursuny da dere, şu dere bizde dere diýse, bulan dereleriniň arasy suw bilen doly. Okeanyň suw gelýär. Dolýar staýtyň içini. 8 sagatlap su girýär, okeanyň şu girýän suwuň möçberi
milyon kubometr katı ulu. Görüp oturup suwuň aşağı belki 100 metr, 150 metr çuňlukda. İğnem aňyrlygyna seretsen, indi şo aňyrly tarapyn ölçäp alsak 1 kilometre golay bardy aralygy. Ýöne o tarapdan ana şol köprü tarapdan aňyrdan okeandan gelýär, Atlantikadan şu suw. So giriş suw var, soň ýygyna gaýtgym suw var. Şumar giriş suw gelip durdy. Seretdiň näde suw aýlanyp durşun ene. Katı güýçlükine tebigatyň zorlugy şu. Ene men size şu ýerni alyp görkedeýin diýdim. Men şol garşylykdaky jaýlarda turistler gelip ýaşaýarlar. Ene balyk tutýarlar, diň jalýarlar, gamin alyp fiýahat edýärler. Ana ene şular ýalyny daglar, tokoýlar, ene millet gaty arkaýçylyk hiç bir zat ýok. Maşynyň açyp goýup gitseňem içine girjek adam ýok, ýaştaýda. Yankı zatlan goýup gitseňem gelip şonu aljak bolup adam, owurlajak bolup duran adam bu yerlerde ýok. Ana dağın dibinde de jaýlar var, görmeýän bolsa görýär. Ene şeýle ýaşaýan Norwegiýan halky. Derelerde, dereleň gyralaryny suwun kenaryna. Galan ýerim tokoy bilen jeňel. Ene de suw. İçi dogany balyk näýilse gerek bolsa bar. Ene onuň bir gün düşüren size uğradan. Bolýan sagotlaryň ýygyny dowam eder. Hormatly ýurtdaşlar, Norwegiýadan ýene bir parça ýa bir görnüş. Deňizde tutan balyklamy. Okeanny türlü balyklar var. Şolaň bir görnüşini şu mahar tutup gelip häzir şolary kesişdirip, bölüşdirip, paketlere salyp, soň dondurmaly, soň ýa-kadar näçe wagt ýeme boljak şagylar, aktyklary, çoğluklary. Men şu näme üçin size görkezýän ýurtdaşlar. Sebäp seredin ilk başta Norwegiýan ýagdaýyny aýdyp berýär. Şu mahal ýöne diňe şu Norwegiýany görmek üçin, şu syýahat üçin özüň gelýän bolsaň, diýmek Norwegiýadan adam başyna 10 kilo balyk çykarmagy hakyň bar. Şwetsiýa mesela. Biz şu marştaýda men aktygym, onun aktygymyň adamsy, olaňam 3 tane çagasy bar, 3 aýlyk bäbegine çelli. Biz hem 6 adam bolýar. Diýmek, biz 60 kilo ştaýdan balyk akıtma hakymyz bar. Şoň üçin görüp durşuňyz ýaly balyklaryň kellesi ýokdur. Häzirem file etmäkem, şu böleklemäkem guyruklaryny aýryp zyňaryn. Şu marştaýda bir aýdaýyl näçe 34 kilo balyk bar umumy, şolaň sany çekip gördük. Guyruklaryny aýyrsaň 30 kilo balyk boljak. Diýmek, ýene de şunça balyk tutmagy biziň hakymyz bar. Şondan köp akıtmagy bizde hak ýok, ýa hukuk ýok. Bu döwletiň kanuny şeýle. Yok, eger de men ýörüýte balyk tutmak üçin gelen bolsam, olam balyk tutulýan ýörüýte kempingler bar, ýa lagerler diýip aýdaýly, ýa diňjal şöýler diýip aýdaýly. Şo taýda durýan bolsam, şo taýdyň peçatly kagyzy bar bolsa, plan adam geldi. Bizde bir gün ýa 2 gün ýaşat diýen peçatly kagyz berýärdi, puluny tölensen. Olsam şo kagyz bilen ýygyny gaýdanda, meselem adam maşyna eýem, onlarla 20 kilo balyk akıtmagy senin hak ve hukuk var. Sondan köpder. Norwegiýan kanuny şeýle. Hana deňiz, şu taýda näçe ýiten öýdün ki, emma ýurduňa kitjek bolsa, men şu mahal adam maşyna 10 kilo akıtmagy men hak hukuk var, ondan köp ýok. Birinciden Norwegiýan kanuny düşündirip aýdýan. Ikinciden Türkmenistana dolanyp gelmekçi bolýan. Biz Kaspy deňizi 5 döwletiň arasyndaky umumy deňiz. Şo taýdan iň uly girde jalýan ýa hödýürüň görýän ýa keypin çekýän, orsiýet bir, ikinciden hem Eýran. Ondan soň nähä bir Türkmenistany, ne de Azerbaýjany, ne de Gazagystany, şol agyz doldurup gürlerlik balyk kwotasy ýok. Şeňilmi? Ondan soň biziň kenarya kamızda, yani Türkmen kenarına Kaspy deňden balygyň iň semräp ulup, soň üsbil taşlamagy
Astrakhana ya Volga deryasyna Orsiya tarapyna gidýän möhletine çeldi bizde bolýar. Emma bu balygy İran tutýa isledigiçe emma Türkmen ursat yok. Türkmen balykçylar meselem aýdal esen gulçylar, çelekençiler, sağ adamçylar, qara boğazdakylar, qara şu bütün kenardaky ahli ýaşaýan milleti agdasan hiç birisine şuları ýaly edip men tutuşum ýaly şuları ursat yok. Men ine açık kanunyň esasyny Sowet grajdanyny gelip ine Norwegiýede şu zatlar tutup bilýär. Emma Türkmenistanyny öz olun aglayan dilini aýtmana öz yurttaşlaryny şu balyklar tutmaga urawa görülenär. Ol diňe bekre balyk däl, o Kaspy deňdiňde olarça türlü balyk bar. Ýöne näme üçin adamlar şonu tutýar? Bir zatlar iýmele. Deňdiň arasynda ýaşaýan halkdy o taýda mal, gara olur ýaly zat ýok, sebäp o tösenak, sebäp gidip ýatan düzlük meýdan. Diýmek şu balygy daňylgyşylar ýa deňizden alınmaly zatlar. Munam näme diýerler? Ogurluk ýoly bilen tutýarlar. Ya da para peşkeş verip tutýarlar, ondan gazananyny, bedenini ýetenek. Aýnemenne, ine şu taýda 3 aýlyk çağa şeýle şu taýda normasy bar. Ine şu mahal 30 kiloň arasy salýan, ýene de 30 kiloň 60 kilo balygy sen näçe iýma ýetsek bir masala. Ine pikirlenip görün. Men näsede şonu düşünýän idim. Näme üçin biziň döwletimizde, biziň milletimizde, biziň ýurdumyzda şular ýalda halkymyza urawa görülenär. Onum kim urawa görülenär? Ine jenayetkar topar. Qurban Guly, oň ogly, oň ýegelleri, oň tokumy we şular goraýarlar. Olar isledigiçe şu balyklar tutuwan milýarlar, iýiwen milýarlar, galanam ýurduň daşyna çykar satýarlar. İşbiline çeldi. Bekrevalyň işbiliniň bir kilesi $10,000. Aslında $10,000 kazanmak için näçe ay ýa ýyl işleýäňiz Türkiýede? Olar bolsa tonlap şu işbil satyp otýarlar. Egerde esen gulçylar ýaýdyl çelekennak ýaşaýan millet şu balygy tutup soň işbilini alýan bolsa olar köş gururdylar derýän deňdiň kenaryna. Emma o taýda içmäge agyz suwum ýok. Asfaltym ýok, o taýda ne şol görkezýärler, tejenne, marada, kerkide ýa ýene bir ýerde läbik bolup ýatan ýollar. Bir Gyzyletrekden Esengullan Angryk ta nebit dagy çykylýança ýol läbikden emmeter, asfaltym ýok, hiç adam ýok, her bir adam ýok tapan ýoly bilen şo tarapy gurýar. Şoň üçin diýjek bolýan zatym Ine şol döwlet adam üçindir diýip ýaşalýan döwletleň biri ine Norwegiýa. Ine siziň öňüňizde suwutnama, ine tutan balyklarmy. Ödem göl ýaly, bal ýaly şeýle gymmat bahaly balyklar. Al iyi, saňa hiç kim gadagançylyk girden ak, sen daşary ýurtly diýip saňa gadagançylyk girden aklar. Bizde bolsa öz ýurdunyň grajdanyny urawa görülenär. Norwejler şu balygy näçe tutsa haky bar. Şeň bir ton alsyn, ýarym ton alsyn haky bar. Ýöne bu balyklaryň tutmaly möhleti bar, tutmasaz möhleti bar, ýa gadagançylyk girden. Bollugy tordy. Galyn wagt mümkin. Ene onsoň şu zatlary görüp, şu zatlary bilip, şu zatlardan peýdalanyp, onuň öz ýurdumyzda bolýan zatlary göz öňüne getirip men hiç bir zady düşünüp bilemek ýa-da kabul edip bilemek, bu beýle de bir öz halkyna garşy bir jenayet bor eken. Näme üçin diýen soragy mende jogap ýok. Ýöne şu zatlary hökmen bolmaly pikir edýän. Häzir nädip bolsa täze Türkmenistany guramyzda islenlik adam gelip şu Kaspy deňdiňden Türkmenistanyň islenlik ýurtdaşy gelip balyk tutup biler. İş bilnem alyp biler. Ýöne kada kanun bar, haçan tutmaly, näçe tutmaly, ona tölemeli pulu barmy, ýokmy, onu soň ol çözüler. Ýöne beýtirip umumy gadagançylyk girdip, özlere hana iýjegini, işjegini halkdan sonra man edip ýokalar. Halkyny açyk edip saklap durlar deňden kenaryna. O nähili bolýar. Şu mahal şu tak gelip men Norwejlary Türkmenistanyny şular ýaly ýagdaý bar diýsem geň alýarlar. Hiç kim ina nasy gelenak ýurtdaşlar. Näme üçin ýa beýle diýe. Hana bir tutup ýörse diýe. Gämelerim bar, gaýyklarym bar, ay hemme zady ýeterlik. Ýöne
Berde kanun işli. Bizde olsa kanun işlenen. Kanun işlemezsen hükümet yok, devlet yok deyip de son için aydı. Ene size bağlık baradaki, ene şu kıysa diye aytmayın. Reportajım şeyle. Ene görün, ene önünüzde dur. Ene şutayda tutulayan bağlıklar. Arkayın, ene men daşarı yurtlu gelip Norvegia'da bağlık tutuyan. Biz öz sol devletin eyesi bol, sol toprağın eyesi bol. Biz ne şutayda ne bağlığın tutup bilýär, ne neftinden ne gazından peyda görüp bilýär. Şu ýaly Amy deryada da ýagdaý şeýle. Halka sol deryadan tutanyny özüne nesip etdiren aklara. Gelip dur bize habar. Bolýa kardeşler, yurtdaşlar, sağ oturun. Belki yanım dowam bor, ine Norvegiýa barada. Hemmejen çatıştırıp bir video edip size dikkatinize getirir. Sağ olun, sağ oturun. Hemmeňiziň öňünde sağ olun. Ne yan bir şu betse değil mi? Norvegiýa bu tordy. Neşeler yani. Yana da bir kızıklırak yeri olsa onun surata düşürürüz. Yani görüm näil bu yurtta näil ýaşaýyş var. Yani hemmeden de adam için. Yani o oylarda köller var. Şu köllerin içinde de balık var. Kızıl balık var. Yani haber tutuyor. Durun ahar tağın bir şartan var ya. Nereden o dağın üstüne özlerine dağ çözüp kurup dururlar. Yani o tayda. Böyle mi? Yaşap verir. Kan olur riyazat yolu. Hemmecini suratı düşürmeye. Mümkünçülük baralım bilen, rol saklamalı baralım bilen suratı, mesela surat düşüp vermeli. Yolum taygançakım olsa hani yanlaşıyla öňünden geçip gitti arasalyalır her bir sagatdan yarım sagatdan şu näçe yolu 5 santim gar ýagdy gutordy ýa maşynel arasalap gitti. Bu taýda gar ýagyp durmalyň zat ýa. Yani teredin nähilini tebigaty var. Bu taýda towşankan awawlamagy ondan käkilik bar ne yurtdaşlar. Käkilik bilen bize gören bir hili ýa-ni goňur mele şular ýaly görnüşdi da çaga görnüşine dağın ýemesine renkine. Bu taýda appak gardan tapawdy ýok. Gelýär birden pasırdap 3 metr 5 metr öňden uçup gidýär. Mümkinçilik bolsa ne tokoýa da giden dogalaryň surata düşüp yetiren görürsin. Gato bu şeyle gözel tabigaty var. Şuwetsýanyň, Norwegiýanyň dağlyk galyktır, çöp salamny öwrüp bolýar. Berde ördekler ama guwlar var, balyň dürli görnüşi. Keyik bar, sugun bar. Adyna zanmalylar şutaýda. Özüne görär. Bolýany men şutaýda gutaryn, soň ýene bir zatlar tapsam surata düşürem.